Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şu 2014-nji ýylyň 30-njy dekabry hepdäniň sişenme güni. Pragdaky studiýada siz bilen men Sehra. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Russiýada opposision siýasatçy Aleksey Navalny ortaýetlileri köçe çykmaga çağırdy. Gepleşimiziň başynda bu barada taýýarlan maglumatymyzy Эта власть не заслуживает существования, она должна быть уничтожена. Türkmenistanda täze kabul edilen internet baradaky kanunda ýurduň prezidentini kemsetmegiň jenaýatlaşdyrylmagyny ortaýetli media boýunça bilermeniň garaýşyny. Ну, по поводу президента, пока я не помню, чтобы были... Elin et satyn almak meselesinde Marvel vilayatynyň ýagdaýlary barada habarçymyzyň berjek maglumatyny et satýan dukanlar bolan Ulu Nowatly diýse-de boljak ol ýerde polisiýa işgärleri şol Nowatly sağlamak üçin hem goýulupdyr. we beýleki maglumatlarymyzy dinläp bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Türkmenistanda internet baradaky kabul edilen täze kanunyň bir maddesinde web-saytda çap edilen maglumatlarda ýurduň prezidentini kemsitmekligiň we oňa töhmet atmaklygyň bir kanun dow bellenýär. Bu barada Türkmenistanyň resmi medeniýetine habar berilýär. Täze kanunda bu kanun ýurtdaky internet ulanjylaryň bütün dünýädäki web sahypalary erkin girmegini üpçün etmäge niýetlenendir diýilýär. Şol bir wagtyň ödünde kanun raýatlary ýetkinjek ýaşyna ýetmedikleri neşet, temmäki, alkogollü terişdeleri ulanmagy höweslendirýän mazmunly maglumatlara ýa-da maşgaly gymmatlyklaryna gawat gelmeýän web sahypalara girmegi çäklendirýär. Şeýle-de bu kanun Türkmenistandaky internet ulanjylaryň pornografiýa saytlaryna girmegini hem gadagan edýär. Moskwada opposision siýasatçy Aleksey Navalny biýdudunçylyk aýplamalary bilen hökm edilmeginiň ýa-da ortaýetlileri köçe çykmaga çağırdy. Navalny suud zalynyň daşyna eden öz çykyşynda şeýle diýdi. Эта власть не заслуживает существования, она должна быть уничтожена. Я призываю... Bu rejimiň ýurtda hereket etmäge hukugy ýok, ol ýok edilmeli. Men şu gün ähli adamlary köçe çykmaga çağırýaryn diýip Navalny belledi. Navalnyň bu çykyşy Moskwanyň suudy siýasatçyny we onuň erkekdogunu alegi biýdudunçylyk aýplamalary bilen hökm etmeginiň ideýanyna gawat geldi. Navalny 3,5 ýyl şertli türme tutsagylygyna hökm edildi. Şol bir wagtyň ödünde onuň dogunu alek bolsa 3,5 ýyl türme tutsagylygyna hökm edildi. Indoneziýanyň deňiz güýçleri ýitirim bolan Air Asia uçaryny gözlemek çäreleriniň dowamında onlarça jesediň tapylandygyny habar berýärler. Indoneziýanyň deňiz güýçleriniň medeniýet sözçüsiniň berýän maglumatynda gözleg işleri geçirilen territoriýada 40 çemesi jesediň tapylandygy we olaryň Bung Toma adly gäme ýüklenendigi bellenýär. Şeýle-de sözçü jesetleriň sanynyň barha artýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Bu baradaky maglumatlar Indoneziýanyň resmileri Java deňizinde Airbus A320-200 kısımlı uçar ýaly bolup görünýän käbir galyndylaryň göze iýlendigini ma'lum eden soň peýda boldy. Bu uçar 28-nji dekabr güni ýerden Indoneziýadan Singapura tarap uçan bir saat soň Jakartanyň howa ýol gözegçiligi bilen aratnaşyny ýitiripdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Azerbaýjanyň resmileri Adatlyk Radiosynyň Azeri gullugynyň Bakudaky bürosynyň edara jaýyny reýd edip, işgärleri soraw çeken soň Azerbaýjandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy barada öz aladalarynyň hassa güýçlenýändigini ma'lum etdi. Döwlet Departamentiniň medeniýet sözçüsü Jeff Ratke 29-njy dekabrda Washingtonda geçiren medeniýet ýygnynda Azerbaýjandaky bu hereketler şol bir wagtyň özünde derňewler döwründe işgärleriň aklawçylar bilen duşmana ruhsat berilmediligi alada döredýän sebäplerin ýene biridir diýdi. Şeýle-de Ratke Birleşen Ştatlar Bakuwy adam hukuklaryny we adatlygyň esaslaryny gorumak dogrusyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynaky we beýleki halkara borçnamalaryny berja etmäge çağırýar diýdi. Şol bir wagtyň özünde Ratke Bakuda edilen reýtden 5 gün öň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Azeri prezidenti Ilham Aliýew bilen geçiren telefon arkaly gepleşigi döwründe Washingtonyň Azerbaýjandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy barada aladalanma bildirýändigi dogrusyny belläp geçdi diýdi.
Özbekistan aradan 8 ay geçen soň Kırgızstanyň gün ortasyndaky Oş dewletine gaýtadan tebii gaz aktyryp başlady. Bu barada Kırgız medeniýeti habar berýär. Gazprom Kırgızstanyň Oş dewletindäki bölüminiň direktorunun ornwatary Tahir Alamowyň berýän maglumatyna görä 30 dekabrdan başlap Özbekistan özüniň tebii gazyny Kırgızstanyň Oş dewletine aktyryp başlapdyr. Bu dewleti Özbekistanyň öz tebii gazyny gaýtadan aktyryp başlamagyna nämäniň iterigi berendigi barada maglumat berilmeýär. Kırgızstan bilen Özbekistanyň arasında bu mesele doğrusuna bağlaşılan şertnamanyň möhleti tamamlanandan soň şu ýylyň aprel aýynyň 14-nde Daşkent Oşa aktaryan tebii gazyny togtadypdy. Azerbaýjanda prezidentiň güne geçişligi esasında Nida atly ýaşlar guramasynyň syýasy tutsaglar diýilip atlandyrylýan iki aktivisti türmeden boşadyrly. 29 dekabrda kabul edilen karara laýyklykda Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew 87 tutsagyň günäsini geçdi. Olaryň käbirleri hukuk goraýjy halkara guramalar tarapyndan syýasy tutsaglar diýilip atlandyrylan tutsaglardyr. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň habarlar ünlülük programmamyzyň esasy bölügine geçýäs. Hormatly dinleyijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişmede ýaly Moskwada opozisiýon syýasatçy Aleksey Navalny biýdüzünçilik aýplamalary bilen hökm edilmeginiň ýygyny ortaýetlileri köçe çykmaga çağırdy. Bu barada kärdeşim Merdan Saryfoň taýýarlan giňişlik maglumatyny dinläliň. Opozisiýon syýasatçy Aleksey Navalny Russiýanyň halkyna ýüzlenip adamlary köçelere çykmagy we prezident Vladimir Putiniň häkimiýetinden çekilmegini talap etmäge çağırdy. Mundan öňünçe Navalny ony galplykda aýplap şertli tutukluk boýunça is kesildi. Navalny tutdiginen siginin geçen aýynyň daşynda eden çykysynda şeýle diýdi. Эта власть не заслуживает существования, она должна быть... Bu rejimiň ýaşamagy haky ýokdur, bu ýok edilmelidir. Men ähli kisini köçe çykmaga çagyrýaryn. Biýgüne adamlary edýän bu rejim sinýança, men her adamy köçe çykmaga çagyrýaryn. Невиновных людей хватает и мучает, не будет отстранена. Bu çykysdan öň suud Navalnyny we onuň inisi Alegi ykdysady galplykda aýplap günäl tapdy. Navalny 3,5 ýyl şertli tutuklugy, Aleg bolsa 3,5 ýyl türme tutuklugyna hökm edildi. Munyň üstüne судья Елена Karapçyny doganlaryň her birine 500 000 rubl, ýagny $8,500 jerime saldy. Şeýlede doganlar gurrun gidýän iş bilen baglylykda bir kärhana 4,4 milyon rubl, ýagny $70,000 möçberinde kompensasiýa, ýagny ýitirilen ziýanyň öwüzine pul tölemeli edildi. Navalny bildirilýän aýplamalar reddedip Putin'e garşy çykandygy sebäpli özüne şeýle syýasy basyşyň edilýändigine aýtdy. Ağı ini Navalnylaryň gorugçy aklawçylary suwdyň çykaran kararyny şikayet etjekdiklerini aýtdylar. Doganlar üçin 10 ýyl türme tutuklugyny soran döwlet prokurorlary suwdyň karary bilen dogry tanyşyp, soňra ony şikayet etmek mümkinçiliklerine garajakdyklaryny ma'lum etdiler. Suwdyň binasynyň daşynda sowuk howada ýüze golay adam suwdyň çykarjak kararyna garaşardy. Adamlaryň käbirleri utonyň diýip gygyrýardylar. Polisiýa olary atgydylygy bozmaň diýip duýduruş berýärdi. Interfax habar gullugynyň berýän maglumatyna görä, şygarlary gygıran we jurnalistlere interwýu beren 2 adam tutsak edilip, polisiýa bölümine akdilipdir. Navalnyň tarapdarlary we onuň hereketini goldaýan aktivistler 30 dekabr güni Kremliň daşynda ruhsat berilmedik protesti geçirmäge çağırdylar. Facebook sosial ulgamynda 17.000 töwerege adam bu çara gatnaşjakdygyny ma'lum etdi. Doganlaryň hertine dürli hökümüň çykarylmagy häkimet tanqidçileriniň ünsüni özüne çekdi. Olar resmiýetiň Alekseye täsir etmek üçin onuň doganyny zamun hökmünde saklaýandyklaryny aýtdylar. Navalny höküm çykan soň suwdyň zalynda sizde utanç haya galdymy? Meniň doganymy näme üçin basýarsyňyz? diýip gygyrdy. 38 ýaşly Navalny korrupsiýa garşy görüşüji aktivistdir. Ol 2011-nji we 2012-nji ýyllarda Rus hökümetine garşy protestleri gurnamaga ýardym beripdi. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Parahatçylyk fondu tarapyndan çap edilen 2014-nji ýyl boýunça gowşak ýurtlaryň indeksatly täze hasabatda Türkmenistan 178 ýurduň arasynda 74-nji ýerde ýerleşdirildi. Hasabatda ýurtlar 4 topara bölünip Türkmenistan duýduruş derejesindäki ýurtlaryň hatyryna girýär. Bu barada kärdeşim Gözel Has dolurak maglumat berýär. Parahatçylyk fondunyň 2014-nji ýyl boýunça gowşak ýurtlaryň indeksatly çap eden hasabatynda Türkmenistan Benin döwleti bilen bilelikde 74-nji setirde ýerleşdirildi. Hasabatda ýurtlaryň durnuklylygynyň we ýüzüýüz bolýan batyşlarynyň derejesi boýunça 178 döwlete baha berilip düzülen bu sanaw beýleki halkara sanawlaryndan tapawutlylykda iň gowşak ýurtlardan başlanýar. Şeýlelikde ilkinji setirlerde Günorta Sudan we Somali durýar. Olara göz öňünde tutulan maksimal 120 baldan 112,9 we 112,16 bal berilýär. Dünýä ýüzünde iň durnukly ýurt hökmünde hasabatda 18,17 baly eýe bolan Finlandiýa görkezilýär. Türkmenistanyň 78,12 baly eýe bolanlygy aýdylýar. Hasabatda ýurtlar 4 topara, ýagny alada döredýän duýduruş derejesindäki durnukly we kadaly ýurtlara bölünýär. Bu bölünçige laýyklykda Türkmenistan duýduruş derejesindäki ýurtlaryň hatyryna girýär. Hasabat ýurtlaryň ýagdaýyny sosial-ykdysady we syýasy harby indikatorlary bolan 12 sany şertiň esasynda kesgitleýär. Olaryň arasynda demografik ýagdaý, bozgunlar, adam başyna düşýän umumy içerki önümçilik derejesi, ykdysady ösüşiň deň agramlylygy, adam hukuklary, bilimli adamlaryň ýurtdan gitmegi, garyplyk we ykdysady peseliş, kanunyň hökmürawandygy, jemgyýetçilik hyzmatlary we daşary ýurtlardan awanýan howplar ýaly dürli kriteriýalar göz öňünde tutulýar. Hasabatda 2013-2014-nji ýyllarda Türkmenistanyň ýagdaýy has yaramazlaşan ýurtlaryň hatyryna girenligi aýdylýar. Ýagny Türkmenistan 81-nji ýerden 74-nji setire geçipdir. Şol burakda hasabatda ýurtlaryň soňky 10 ýylyň dowamyndaky ýagdaýyna berilen bahalara laýyklykda 2005-2013-nji ýyllaryň aralygynda Türkmenistan durnuklylyk we ýüzüýüz bolan kynçylyklara garşy durma ukybynyň derejesi boýunça üstünlükli ýurtlaryň hatarynda bolupdyr. Türkmenistanyň şol döwürde görkezen ösüş derejesi 7,19 bal diýilip kesgitlenipdir. Birleşen Milletler Guramasyna degişli Parahatçylyk fondy konfliktleriň öňüne almak, şeýle-de milletary howplar durnukly ösüş we howpsuzlyk uğurlardan baha bermek boýunça iş alyp barýar. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hasabatda Türkmenistana berilen baha barada siz näme pikirde? Bu baradaky oňy ýa-da oňysyz garaýşlaryňyzy Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Türkmenistanda internet barada kabul edilen täze kanunyň bir maddasyna websaytda çap edilen maglumatlarda ýurdun prezidentini kemsitmekligiň we oňa töhmet atmaklygyň bir kanunda bellenýär. Şol bir wagtyň özünde täze Türkmen kanununda bu kanun ýurtdaky internet ulanjylaryň bütün dünýädäki web sahypalara erkin girmegini üpçün etmäge niýetlenenler diýilýär. Azatlyk radiosu bu kanun aradaky garaşlar bilen gyzyklanyp, ortaýetli media boýunça bilermen Oleg Kazirow bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligi kärdeşim Gödel geçirdi. Türkmenistanyň internet baradaky kanununda internet hyzmatlary bilen üpçün etmegiň jogapkärçiligine degişli 7-nji maddasynyň 3-nji punktunda hususanda Türkmenistanyň prezidenti barada kemsitmeli ýa-da töhmetli maglumatlary internet arkaly ýaýratmagyň jogapkärçiliginiň göz öňünde tutulýandygy aýdylýar. Şeýle tejribeler beýleki ýurtlarda da barmy? По поводу президента, пока я не помню, чтобы... Prezidenti degişli şeýle çäklendirmeler ýa-da jogapkärçilik ortaýetin kanunlarynda meniň gözüme ilmedi. Emma ortaýetde meselem döwlet resmiýetlerine ýa-da wezipe borçlaryny ýerine ýetirýänlere dil ýetirmek üçin jogapkärçilik göz öňünde tutulýar. Köpçüligi ma'lum bolan wakalaryň biri. Sava Terentiewiň internet arkaly militsionerlaryň göwnüne degendigi üçin onuň suwda çekilmegidir. Şeýle-de opposision lider Aleksey Navalny'a garşy
käbir siýasatçylaryň we deputatlaryň internetdäki kemsitmeler bilen baglylykda suwda ýüz tutmalary hem kanagatlandyrylypdy. Ýöne prezidenti degişli jogapkärçilik görsetdi göz tutulmaýar. Emma ol wezipedäki itlendik resmiler bilen deň derejede teori taýdan özüni gorap suwda ýüz tutup bilýär. Должностное лицо, в принципе, теоретически мог бы там... Türkmenistanyň internet baradaky kanunyň jogapkärçilik boýunça madatynyň ýene bir ýerinde internet hyzmatlaryny öpçün edýän operatorlardan daşary internet maglumatyny almak ýa-da bermek, şeýle-de maglumatyň kriptografik goragyny ulanmak üçin hem jogapkärçilik gözüňünde tutulýar. Has düşnükli diýip aýdylanda agdalan çäklendirmeler näme degişli? Я думаю, что сюда подходит и это может подойти Skype. Meniň pikirimçe bu proxy serverleri, Skype, Tor fiýaly sistemleri degişli bolup biler. Şeýle-de bu internetde anonimligiň soňuna çykmak boýunça tagallalaryň gürrüňi bolmagy da mümkin. Возможно, даже речь идет о прекращении анонимности в сети. Internet baradaky kanunyň maksady nähili bolup biler siziň pikiriňizçe? Вообще, в целом, подобные законы, они в большей степени призваны. Muman şeýle kanunlar ilkinji nowatda öz-özüni senzurlamagy itekleme üçin niýetlenýär. Sebäbi bu çäre providerlaryň internet portallaryň eýeleriniň töwekkilçiligi baş goşman, gadagan edilen çykyşlara ýol bermezligini gazanmak maksadyny öz öňünde goýýar. Emma muny etmek hem kyn. Sebäbi internet ören giň we çylsyrmly ulgan bolan soň providerlary olar muny isläýänlerinde de ähli kommentarlary izarlamak gaty kyn. Şonuň üçin meselem ortatda käbir portallar pikir alşylýan forumlary indi dolu yapdylar. Вот некоторые порталы и ресурсы НКХ-подачи закрыли. Görüň edilýän çäklendirmeleri öz içine alýan internet baradaky kanundan Türkmenistanda internet ulanyjylar näme garaşmaly diýip pikir edýärsiňiz? Так, мне кажется, прежде всего будет нарастать давление на... Meniň pikirimçe ilkinji nowatda pikir alşmak üçin portallary döredäýänlere basyş güýçlenýär. Bu sosial ulgamlar dürli habar serisilerindäki forumlar bolup biler. Sebäbi itlendik diskussiýada siýasat barada gürrüň başlananda prezident hem hukman agdalar. Sebäbi itlendik ýurtda siýasaty hut prezident kesitleýär. Şeýlelikde itlendik tanqyda kemsitme we töhmet hökmünde seredilip hem internet ulanyjy suwda çekilip bilinär, hem de internet portallar, saytlar yapılıp bilinär. Могут закрываться интернет-порталы, сайты. Kardeşim Gözel'in orsiýetli media boýunça bilermen Oleg Kazirov bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda internet baradaky kabul edilen täze kanunda ýurdun prezidentini kemsitmegiň we oňa töhmet atmagyň jenaýatlaşdyrylmagyna siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky öz araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, habarlar ünlülük programmamyzy Mary welaýatyna deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmen mediasy täze ýyl bayramçylygynyň öňýände ýurdun dürli künjegindäki bazarlarda harit bolçylygynyň üpçün edilendigini, ýaşaýjylaryň özleri üçin derur hasaplaýan haritlary elýeter bahadan satyn alyp bilýändigini ýygyderli nytap ýerler. Emma şol bir wagtyň özünde paýtagy Taşawatdaky we Liwap welaýatyndaky ýaşaýjylaryň bolsa elin et satyn almak meselesinde dürli çäklendirmeler bilen ýüzeye dolýanyny barada habar beripdik. Häzirki wagt şeýle ýagdaýyň Mary welaýatynyň käbir etraplaryna hem duş gelýändigi aýdylýar. Biz Mary welaýatyndaky ýagdaýlary bilmek üçin habarçymyz Röwşen Çarif bilen söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Röwşen elinet satyn almak meselesi bilen baglanyşykly Maryda ýagdaý nähili?
Marradan yurdumuzun beýleklerinde bolşýalar bäzeden 12 manatdan ýani köne pullan aýdylandy 60 miňden satylýan et dukanlary bar. Onuň öňi elde beýlek suwçilerden artanrak bolan soň talap uly ýani almaşýanken we şo et satýan dukanlaryň uly nowatly difede boljak ol ýerde polisiýa işgärleri şol nowatly fazlamak üçin goýulypdyr. Ne Röşen uly nowatlar diýeninde nämen gödöňüne tutýan? Meselem takminan aýdanynda her dukanyň öňünde näçe adam nowatadyr? Indi men çap bilen ony näçe adam nowata durany aýdyljakka men sanamadym bu nowatyn ýetkepdir. Ýene bir zat aýdasym gelýär, şol nowatlara giýje gelip nowata ýazylýarlarda saat 12-den başlap gelip ýazyk nowatyny ýöredýär diýdiler-de, şol etraplaryň birinde. Röşen aşawatda, lewapda elinet satyn almak meselesinde käbir çäklendirmeleriň barada maglumat beripdik-de. Marda da şeýle çäklendirmeler barmy? Onda şol bahas arzan bolan soň aljak adamam köp. Şol çäklendirmeler şol satylan adama nowata durup nowatyny ýetirmekde. Şonu 2 kilogram bilen 5 kilogram aralykda aýlaýarlarda. Bulan 2 kilogram bilen 5 kilogram arasynda oýnamak bol. Hem şol etin gelişi bilen bagly. Meselem et köprak gelse adam maşyna 5 kilogramdan berýärler, azrak gelse 2 kilogramdan satýarlar. Şeýle diýdiler-de adamlar. Ýa-ni gurrun arasynda Röşen şu elin et nowatlaryny ýa-da şu elin et satmak meselesini käbir polisiýa işgärlerini gödökçilik edýändigini aýtdyň. Bu barada has giňişrak maglumat beräýsäň, ýagny nähil gödökçilik edýärler? Indi bu ýa-ni adamlaryň bu eline tanlaga isleýi köp bolan soň olýa gelýän adamlaryň şol nowata durýar. Nowatyň dowamında şol ýa-ni garaşyp durkan her hile bu düşünşmezlikler ýere çykýan halatlar bolýar. Ýene olýar şoň üçin şol tertip saklamak üçin hem olar gel öňünde durýarlar-da şo tertibe seredýärler. Ama şo tertibe seretmek üçin goýulan işgärler bular. Ýani o diýen bir şol ýa-ni baryp gören wagtlarymyza şol nowatlarda o diýen bir ýetgeşik ýalwar tertip bolmaly ýene ýokdy. Her kim nowatynda durdy gelýär alýa polisiýa işgärleri hem gyrada öwara ýetgeşik duran halatyna gawat geldiňde men özüme. Ýene adamlar aýdýar şoň ýalka wagt bolýar diýe polisiýa işgärleri şo wagt goşulýar diýen şol tertibine öňkü kadasyna getirýär diýip aýtdylar-da. Röşen mardan gepleşigimde atnaşyp beren gurulňlaryň üçin köp sag bol. Sag bolun. Hormatly dinleyijiler, türkmen mediasynda ýurduň dürli künjegindäki bazarlaryň harit bolçulugy bilen üpçün edilen baradaky maglumatlaryna we elin et satyn almak meselesi bilen baglanyşykly dören ýagdaýlara siz nähil araýarsyňyz. Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy da Adatlyk radiosynyň Facebook we Wkontaktedaky sahypalaryna hem galdyryp bilersiňiz. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bolar. Şeýle-de Adatlyk radiosu Mary welaýatynda elin et satyn almakda dören nowatlar barada ýürüte video ýazyk hem taýýarlady. Video ýazygy bilen gyzyklanýan dinleýijilerimiz de Adatlyk radiosynyň adathabar.com web sahypasyna syýahat etmäge çağırýar. Web sahypamyzda Türkmenistanyň ojak.org arkaly hem girip bilersiňiz. Mary welaýatynyň Lewap welaýatyna geçýär. Täze ýylyň öň syrysyna Lewap welaýatynyň käbir çağlar baglarynda we başlanyş sınıflaryna geçirilen çäreleriň we dawaralaryň maşala büdjetine aýram salýany aýdylýar. Ýagny käbir enatalar degişli resmiýleriň çäreler üçin öz çağlaryny täze egneşik dikdirmegi soraýandygyny, munyň hem maşallary aýram salýandygyny belleýärler. Lewap welaýatynyň käbir çağlar baglarynda we mekdeplerine täze ýyl dawaralary we beýleki çäreler üçin ýygnalýan pullar we onuň maşallara ýetirýän täsirleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Osman Haliýew şeýle maglumat taýýarlady. Lewaply zenan Hurmagülüň 2 gyýjagy çağlar bagyna gatnaýar. Ol täze ýyl bayramçylygynyň prezidentleri çağlar bagyna gatnaýan ata-eneler üçin gymmada düşýän bayramçylykdygyny aýdýar. Sebäbi bayramçylyk çäreleri bilen bagly çağlaryň ata-eneleri epesli pul çykarmaly bolýarlar. Geçen ýyllarda da şeýledi, şuýlem şeýle diýip Hurmagül belledi we 2 gyz üçin şu täze ýyl bayramçylygy bilen bagly sarp eden pulny hasaplamaga geçdi. Gyzlarymyň hersine
bayramçylyk sowgatlary üçin 10 manatdan töledim. Uly gyzym täze ýyl münasibetli geçirilen ertirlikde Bibijan diýen köpçülükleýin türkmen halk dansyna gatnaşdy. Oňa keteni köýnek, keşdeler don tikdirmeli boldy. Matanyň, tikiniň, keşdeleriň jem bahasy 115 manat. Kiçi ýaşly topara gatnaýan gyzym üçin özbek libasyny, pahyýasyny satyn almaly diýdiler. Oňa 80 manat çykardım. Garaz 2 gyzym üçin jemi çykaran pulum 295 manat boldy diýip Kurmagül gürrüň berdi. Iň gynandyrýan ýeri ol libaslary çağalara soňky bayramçylyklarda giydirip bolanok. Sebäbi her bayramda çağalara giydirmegi talap edýän libaslarynyň reňkini, biçimini ütgedýärler diýip Kurmagül sözüniň üstüne goşdy. Serdarabad etrafyndaky çağalar baglarynyň biriniň özünün Cemal diýip tanadan işgäri bolsa, ata-enelerden talap edilýän pulun diňe bayramçylyk çäherleri bilen çäklenmeýändigini aýtdy. Her ýyl täze çağalar baglarynyň onlarçasy gurulyp ulanmaga berdiler. Cemalyň aýtmagyna görä, olarda üçünçilik gowy, zerur mebeldir, enjamlar, nakarhana gap, gaşlary, oýnawaçlar ýeterlik. Yöne öňünden işläp gelýän çağalar baglarynda, kondensanerdir haladilniklerde, gap, gaşdyr oýnawaçlary da ata-enelerden pul ýygnap satyn almaly. Ýylady şulgamyny çağalaryň ýatýan, okayan, oynayan otaqlarını remont etmek üçün de şeyle. Her çağı için ata-eneleriň ayda 8-10 manat meçberinde töleyen, resmi tölege muağı girenok diýip Cemal sözünün üstüne goşdy. Indi 30 ýyla golay wagt bäri çağalar bagynda işleyen Cemal, dürlü bayramçylyklar, bäsleşikler, ýaryşlar bilen bagly ata-eneleriniň, çykdagylarynyň ýyl-ýyldan artyp barýandygynda Azatlyk radiosyna beren gürrüňiniň dowamında tasdiklady. Ol beýle ýagdaýyň sebäplerini şol çäreleriň mazmununa däldi, formasyna berilýän ünsün güýçlenmegi bilen düşündirdi. Ozallar çäreleriň terbiýeçilik ähmiýetine, çağalaryň aň düşünjesiniň ösmegine üns beren bolsalar, indi egin eşik, daşky bezey esas sada öwrildi. Ine gynandyrýan ýeri şu diýip Cemal sözüni jemledi. Habarçymyz Osman Halyfyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz garaşlaryňyzy ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, gepleşigimiziň başyna hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbot email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňadyň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri giridip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzdy hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiodan men Sahra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.